Türkmenistanyň dürli şäherlerinde döwlet telewizionyasynda görkeziljek bayramçylyk dawaralary barada reportaj taýýarlamak boýunça çäreler dowam edýär. Guramaçylykly geçirilen köpçüliklüň çäreleriň mezuri gatnaşyjylary ýene-de okuwçylar hemde öz iş borçlaryndan hem diňjalmak hukugundan mahrum edilen büdjeti işgärlerdir. Şunlar döwlet telewizionyasy üçin Türkmenawatda düşürilen videolara hem büdjet işgärleri çekilýär. Gatnaşyjylardan edilen esasy talap olar ýaş we geýnüwli gelin gyzlar bolmaly. Bu täze ýyl şäheretine ýaş owudun geýnüwli gelin gyzlar gatnaşmaly edildi. Olaryň eşikleri milliligimizi görkezmeli diýilip häkimlik tarapyndan buyruk berildi. Esasanam syomka gatnaşan bilim işgärleri olar günne iş ýerlerine gelip ondan soň şähere geçirilýän ýerlere özleri gitmeli bolýar. Dip habarçymyz 30 dekabrda aýtdy. Türkmenawatda esasy çäreler vilayatyň baş arçatynyň daşynda geçirilýär. 27 dekabrda başlanan bu çäreler 1 ýanwara çenli dowam eder. Günde repetisiýa geçirilýär. Baş arça şäheriň daşynda ýerleşýän ak öýüň ýanynda guruldy. Şäherden şol ýere baryp soň ýygyna gaýtmak üçin hem wagt hem de esli madde çykdyjy bolýar. Habarçymyz jemgyýetçilik transportynyň kadaly ýoly goýulmanlygy sebäpli taksili gatnamagyň ýeketäk mümkinçilik bolýanlygyny aýdýar. Taksi çykdyjylary şunlar adam başyna 10 we 20 manat aralygyna düşýär. Çykdyjylaryň ählisi gatnaşyjylaryň üstüne ýüklenýär. Gatnaşyjylaryň geýjek toý libaslary hem olaryň öz hasabyna alınýar. Çäre egin eşikleri günnelik ýol çykdyjylary syomka gutarýança gatnaşýanlaryň boýnuna ýüklenýär. Her mektepden çağlar bagynyň adynyň 4-5 işgär saýlanyp ugrudylar. Dip habarçymyz aýtdy. Yerlik häkimetleriň gurnaýan häzirki bayramçylyk dawaralary 31 dekabrda akşamdan täze ýyl gijesine çenli dowam eder. Şeýlelikde çäreçiler surata düşüriljek ýere akşam saat 18-de baryp täze ýyly hem şol ýerde garşylamaly bolar. Şäheriň häkimetleri baş arçanyň daşyna saýlanan gatnaşyjylary mejburi toplaýarka yerli ýaşaýjylar şol sanda çağılar bayramçylyk atmosferasyndan lezzet alyp bilmeýärler. Bu ýeriň daşyny gawan polisiýa olary bedelen arçanyň golayna goýbermeýär. Baş arçanyň ýanyna baryp bolmaýar. Ýüze golayıp polisiýa gödäwçilik edýär. Yerli enatalar çağalar bilen baryp uzakdan görüp gaýdýarlar. Bu ýagdaý 1 ýanwara çenli dowam eder. Dip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanda telewizionyada görkezilýän şatlykly şagalanlary emeli gurnamak we olara çağalary, orta ýaşly adamlary we ýaşuly nesli çekmek tejribesi 10 ýyldan gowrak wagt bäri dowamly saklanýar. Adamlar bayramçylyk dawaralary, täze dethgalaryň açylşy, bag ekmek ýa-da paxta, buğday we beýleki owa-hojuluk önümleriň ýygnalmagyna bagşlanan üýşmelenlere gatnaşmagy mejbur edilýär. Döwlet telewizionyasy üçin öňünden surata düşürilýän çärelerin gatnaşyjylary öz hasabyna satyn alynan bir meňzeş egin başlary giyip, emeli ýylgyrýan, talap edilen pursatlarda el çarpýan şowhunly märekäniň roluny ýerine ýetirýärler.